Balyk ýokdy. Açdyňmy suwy? Privet. Ne? Nirde? Bodrumda. Bodrumda. Ağzı burunlut. Arkasına ne Aha, tamam. Ýanyň görkezýän biri. Ýok, özüm tak. Sesi näli gulaga ýakynda. Kimiň? Meňmi? Deňiziň. Öyle doydum ben. Benim Mesela kimler bilen? Mesela kimler bilen? Hı? Mesela kimler bilen men? Diýýämi? He, ýanyňda kim diýip soraýar. Kimi? Aý, soň. Takipçileňmi? Hä, gowy. Sen näli Ýagmyr? Ana, rodan ekeni. G ýadaňokmy gündüz suwdy diýýä. Özüň nä düýn geldim-ä. Suw bizden ýadady ýöne biz mundan ýadamzok. Hawa. Ýakynja. Privet. Düşüp beren mama. Ha, şu wagt düşüp beren ama. Diňe şo ikisi bar odan başga hiç kim ýok. Aý olar bar. Ne olar? Oldu var. Oğul yok mu diýen şo taýda. Ha geldi bar. Aý ýok sana da. Şükür Hudaýa gowy sen näli? Gowy gezelençler. Kalk bir tane çay da versene. Jawol. Eýýäm içip bolduňmy aý çaýyny? Hmm. Korona barmy orada? Aý, aňryk çyksaňa maska zat dakyşyp ýörler, deňiziň gyrasynda maska dakýan-a ýok. Ty Kanka, zamžem? çay versene bir tane. Ýok, ana şu ýanyndaky gysgançlykdan dakdyrtdy. Ty zamžem diýýär. Suwy syjajyk bolarmy buz ýaly. Zordan iýýär. Bäşinden duran içinde ýüwrüp çykýan. Tatile gelenimiz bolýar. Diňe gyrasynda ýanmak üçin oturýan. Andreýler hem gelip başladymy? Geldi mi? 60 ýanynda. Suwuň paşalary. Malades Atabaý. Ne moda bolmaý ol söz? Ne hmm. malades Atabaý. Saçym guran o enta. Ay boldy indi gurak bolmaýar. Bu wagt salkynda da bar. Oho, ýaşulularyň belli bulaňa. Dilini sallap geleý. Şu taýyň patrony Bodrumyň. Nire? Oturdylar arkaňda. Oýma ýok. Ey, çağırma ho. Zaten korkuyorum men. Sağ ol abi. Çayınız. Eyvallah. Şeker var mıydı burada? Şeker yok. Buyurun. Eyvallah. Afiyet olsun. Sağ ol. Oňa ylgapçy işleýär. Şu çagany gowy gördüm men oň. Ha, ýüwrüp ýüwrüp işleýär. Belki dä şo. Pahelçik maýkajygyny değiştiripdir ýöne. Eý bärde giçlere çenli oturmaly. Gije ýoduň ysy çykýar-da, biram daňdan çykmaly. O daň bilen bäş-altyda ýoduň ysyny alýaň-a. Ýod ýüzüne çykýar şo wagt. Bodrum nasyl? Gül ýaly. Gowy. Baýjan. Ты замужем? Нет. Он из-за ревности заставляет меня одет. Alo. Gowy. Aleyküm salam. Salam. Şöhrat. Mamur. Salam. Agaş. Nämäni? Türkdemi sen Çaryýew hawa. Ýanyňda kim bar? Söýgülim bar. Jana. Salam 34 Azamat. Reje Rustam. Priwet. Türkmen Mara Merhaba. Aksent Mariski. Priwet. Nirde sen? Edil şu wagt Bodrumda. Teşekkür ederim. Söýgüliňe bakdyrsana. Aýda aýda. Nämäni aýdaýyn korol. Salam. Dişläýmesin. Güjükmi? Aý intägem otyr şo taýda. Ty Maryskaya нет. Lebapskaya. Priwet. Boldy boldy. Söýgüliňiz türkmenmi siziň nireli? Hawa türkmen. Gürläp dur-a meň bilen a zat kommentariýa bolar bolupsyz. Aý meňem türk söýgülim bolsa menem giderdim tatile zat diýip ýazýanlar bar. Gel-ä gel türk söýgüliň gerek däldir a. Türk bilen görüşemogam men o. Türküň ýüzüne-de seredemok men, salamam beremok türklere. Düşünjeňe. Düşünjeleri nähili? Bet düşünjeňe bar o Atabaý. Atabaý. Salam. Men İran Türkmen sähradan. Gaşyň ýakyn kelteldi. Arasy ýakyn diýýäňmi? Aý açyk gördüm arasyny gelişenoga näme diýeýin. Söýgüliňmi ýanyňdaky hawa. Bu diliň näme? Haýsy dilim? Ber abi bir tanesini. Buyurun. Ne kadar bunun? Bey bir sıfta senin canın sağ olsun. Kaç? Bir sıfta at ne atarsan at. Ne atarsan at dedi. Sıftan olsun. Yeter bir tane. Yeter yeter abi. Zaten bir tane sevgilim var ki. Sevgilin varsa İki tane olsaydı ya iki tane alardım ben. Ama sen iki tane ver abi bana. Abi buyurun. Allah senden razı olsun. Al abi. Allah bin bereket. Sağ ol. Allah yakın. Üç Teşekkür sevgilim var ya. ederim. İki tane alıp vereyim ben. Geliň gara. Abi Görkezeýin, görkezeýin diýdim-de. E garaňky boldular birden ha. Ha şolar. Bar ýalňyşym karşy. Приятного отдыха, спасибо. Şuny ýazjak akyllyjalaram bolsun ha. Türk söýgülim bar. Aý men yrymlara ynanamok. Näme? Bir ýa-da iki gül iki gül berilmeýär diýýär. Göwün edip berlensoň hiç zadam bolmaýar men yrymlara ynanamok. Aý muň maskasy nirä gitdi? Bu däldi. Haýsyny goýdum aýaňy? Hä. Men yryma zada ynanamok-a. Bu niýe ýitýär-aý? Näme ýitdi? Türklere seredäýme diýýä. Porsy türklere seredäýme diýýä. Zaten seredemok. Halamok. E, suw aljakdym aga. Ýaňkyny nirip goýduň-a? Maşynda berenmi? Hı? Maşynda berdim-ä ýaňy saňa. Näme? Maşyna düşemizde. Hı. Nirip goýduň şony? Jübimde. Nurana mutluluklar dilerim. Teşekkür ederim. Gelýän bir 10-20 adam saňa efiriňe. Ha. 227 adam bar. 227 adam gelýär maňa. Ýa men açdym 500-600 gördüm. Hı. Gaşyň ortasyna birikdirip gördüňmi diýýär. Ýok. Izlats etýäňmi? Näle sorag berýärler. Iýýäň ony aýatym. Люди не верьте ей. Aýatym iýýän ony. Зачем? Ha iýjegä. E. Hindilere meňzeýäň minnetdar. 400 adam bolsun inşallah. Inşallah. Owadanlygyň owadanlygyny bildirýäň-aý. Aý näme edýän men? Eliňdäki näme? Wilka. Hä, näme gülýäň? Görkezäý ýanyňdaky adama edýä. Ýok. Suratny paýlaşaýyn. Gyzlar ýazýamy görkezäý. Oglanmy? Jyrk.